Hormatly vatandaşlar. Şu gün 7 yanvar 2023-nji ýyl hepdeniň hem şenme güni. Türkmenistanyň Demokratik Platformasynyň kanallaryna hoş geldiňiz. Ine şu men gepleşigim, şu biziň gepleşigimizde meniň bilen Nurçan Alparar. Nurçan hoş geldiňiz. Salam. Salam vatandaşlar. Şu gepleşigimiziň temasy Sapargerli Babaýewiň ykbaly we Sapargerli adalatlygy niýede tap biler diýip ine şunu goýduk. Gynansak da dünýäli öňküsi gün biz TikTok geçirýärkä Sapargerli gelip haýyş etdi şu ýaly efir geçirerli. Oňa düýün oturup gülüşdükde şu güne belleşdik. Sapargerliýiniň internetde pes bolan soň düýünem biziň gülüşüp bilmedi şu güne swýaza çykan ok. Mümkin başka gün geçirir, başka bir belli däl intek gün. Biz şu efir mümkin geçirir, ýöne şu günükçe biz şunu geçirilemok ya Sapargerliň özü ýok. Sapargerli bolmasa şu tema boýunça biz gürläp bilmez. Şonuň üçin şu gerek, şu gün biz temany çalyşýar. Siziň razyçylygyňyz bilen biz siziň soraglaryňyza jogap bererdik. Nurçan ırzamysyz? Elbette. Onu näme? Hormatly vatandaşlar, häzir siz şul efiriň aşagyna ýa-ni kommentariýada ýazyp bilersiňiz soraglaryňyzy. Biz şonam görürse we goşmaça eýýäm YouTube kanallardan ýygnalan, Telegram kanallardan, Facebooklardan hem ýerden ýygnalan soraglary çelik geçerdi. Ine birinji soru bir minut. Hawa, ine birinji soru. Salam aleykum agam, din barada pikiriniz we berjek maslahatyňyz nähili geljekde ýurdumuzy öz elimize alyp bilsek nesip bolsa. Ine şu soraga mene günaýdyn, men din eksperti däl. Ýöne biz jogap berjek bolarys. Nurçan, eşdäňizmi meni? Sesim gelen o? Eşdäň. Siz näme pikir edýäňiz? Ine döwlet gurulşyna musulman dini nähil bolmaly? Häzirki ýagdaý nähil we nähil bolmaly? Näme pikir edýäňiz? Dini paralelne alyp barmaly diýip pikir edýän. Onuň gowy taraplaryny almaly. Häzir bu dini politika bilen siýaset bilen gaty garşdyrdylar. Öz behbitleri üçin ýani o dini bir propaganda olarak ulanmaga başladylar. Ol düýbünden ýalňyş diýip hasap edýän. Ýöne diniň gowy taraplaryny aýdyp adamlara düşündirmeli. Doğrudur. Doğru diýäňiz, meniň belläp geçesim gelýär. Ine mysal üçin her adamda din bolmaly. Din şol ruhun fundamenti. Din bolmasa adamyň ýa fundamenti ruhy bir belli bir ýa-ni gowşarak bolýar, belli bir fundament bolmaly. Hökman din bolmaly. Din musulman dini bolup biler ýa başga dinler bolup biler. Her adamyň ol özüçe taýýan dinler. Ine biziň ata-babalarymyz biz dogularyny eýýäm musulman bolup bolýar. Sebäbi ata-babalarymyz şu dini atlardyr. Adalatly dini. Şonuň üçin ine şu neçeli Türkmenistanda soňky 30 ýylda öňe Sowet wagty onu musulman dinini bir alyp barp bolanokdy. Soň Sowet wagtyndan soň Niýaz bilen Berdimuhammedow bilen alyp barýan siýasaty din boýunça gaty kezzapçylykly we gaty ýa-ni erwet. Näme? Mysal üçin Niýazow dinçi adamyň köpüsini basdy. Onu Berdimuhammedow dowam edýär. Men özüm maga video urutdylar. Polis bölümine ýaş oglany bir sakkal goýup, şunu köçeden tutup polis bölümine granyň ýa akyp duran granyň aşagyna sağımsız hiçsatsız ýa eline neme barıp takladylar ýalar. Soň 15 sutka basdylar şonu. Soň näme noktalar bilen o? Ýöne şol ýaly din adamlaryň ýygyna düşüp olary ýa-ni kelek edýänleri
Katı bir erken ştat. Menin pikirimçe bu korrupsiyon banditlarda Berdi Muhammedov ve onun yanındaki emkime terörist, polis zombilarda olur yani hudaylar ham yok. Olur yani dine de çokuna nokşunur. Kuğlap yiyorlar. Hemmetni. Seden o. Elbette selcermeli. Fanatik deydi, Taliban deydi, beyleki deydi. Hemmetin selcerip her bilen ayrıtın işlemeli. Eğer işlemeli olsa. Eğer işlemeli olsa onu öz başına koyulmalı. Sebebi ine menem musulman. Yani menem pısırdı etmeli. Ya menem izme düşmeli. Elbette yok. Onu hem Türkmenistan hem Grazan'ın izine düşmeliler. Olur musulman? Bu bir katı, erkenç ve ervet siyaset. Benim fikrimçe din ol bir uğur, ol bir ruh, ol bir içinde hem adam var. Şol dinaki adamlar hükümette işlemeliler. Hükümet bilen arası ayrı olmalı. Yönü hükümet dinçilere kömek etmeli. Subvansiyon vermeli, meçitten ut vermeli, kömek etmeli. Yani onu neden alsın pulları, dinçiler? Bir tarafını hükümet çekmeli, bir tarafından yani halk özü koşundan oluşup yani meçitten olmalı. Yani podдержка olmalı hükümetten. Yani din ayrıtın uğurlu olmalı. Yani dinin ekspertleri olmalı, dinin yani belli bir adamlar olmalı, bunun bir ayrıtın yanakları, ayrıtın bir organizasyon olmalı, kurumu olmalı bulur. Bunun hükümet işlerine yani yanaklarına katlaşıp bilirler elbette. Yöne bulur ayrıtın akbaryalar işleri. Şunun için hükümet onun akbaryan işlerine koşulmalı. Umumi konstitusiya var. Şu yerde bütünlerin belli. İstenin adam, istenin dinini yani yürüdük bilir. Yöne konstitusiyan bulmalı. Yani sen meçhitte adamlar uruşu çağırmalı. Meçhitte adamları yani gelin yine şunu kapıla, şunu öldürmeliyip çağırmalı. Onu yani parahat yadayda din aktarmalı. Yani şuraya men düşünýän, ýöne bir din boýunça aýratyn bir ul gepleşgeler. Sebebi şuňlukça ine şuraya jogap berýän. Biz hökümanty uratda öz musulman dinine hormat goýmaly. Şuňkuny şol hormat Türkmenistanyň içinde ýeterlik däl. Men şeýlep berýär. Innik soru Kemal ýazýar, Allah'tan başga hiç kimden gorkaman yok. Siz ýaly däl, men watanyma, ýurduma, paşasyna da her bir on yetine dil ýetirmän. Ýetirtmän ýaly. Ine Kemal ýa. Allah'dan başga hiç kimden gorkamok. Siz ýaly däl, men siz ýaly däl, men watanyma, ýurduma, paşama her bir öň yetine dil ýetirmän ýaly. Kemal doğrudan Allah'dan başka adam yok. Yok olan adam. Yönü bizim parçamızda yok. Sizin parçamız bağlı olsa onun siz Türkmenistan'da yaşamaz olsa. Yani Türkmenistan'ın konstitusiyonunda çok belli. Türkmenistan'da prezident var, parça yok. Parça geçen vakti onlar oraya diyorlar. Onun için bizim dünya karışımı dengde siz öz dünya karışımını yanlış bilirsiniz, başka şey bilirsiniz. Yönü bizim fikrimizce biz haçanla kemçilikleri aydınmadı. Biz haçanla halkımın ağır ýagdaýyny beýan edenimizde biz watanmada garşy däldir. Biz belli bir adama oğlum Türkmenistan'ı gasudarstwny переворот edip захват eden gasudarstwny prestupnik. Yani hükümet cinayetçi. Biz şoňa garşy hereket edýär. On birinji günden başlap şu güne çelli dine konstitusiýany bolup cinayet işlerini etdirýär. Onu olur ýaly erti bandit adam senin diýişiňde ýaly paça bolsa aýagyna ýykylmaly. Bandit bolsa bandit. Men şeýle düşünýän. Nurşan siz näme düşünýär? Gatı doğru belläp geçdiňiz. Bizde paşalyk yok. Bizde prezidentlik var. Ol prezidentlikde galp nemeler bilen zat edilen öňe sürülen bir zat. Bizde yani Hudaýa inanmasy, gorkmasy, gorksun. Ýöne
bu taýda bir paşalyk diýen zat ýok. Doğru. Ine bizim kanalımıza Liberty hoş geldiniz. Hoş bulduk Salam. Murat ağa. Assalamu alaikum vatandaşlar. Assalamu alaikum Nurcan içi. Salam. Waleyküm. Ine yeni bir bizim vatandaşımız diýdi ýa, Türkmenistan'da manat dolar meselesini nähili edip bolar. Nurcan aýdyp bilersiňiz ýa men jogap bereyim. Dolar we manatlar nähili bolar, çalşyklar nähili bolar diýip soraýar. Ha, çalışyklar. Şu wagt döwlet kursu bilen meniň bildiğimçe 3,5 3,5 manat 1 dolar. Gara bazar diye bir kurslar var. Olaryň o taýda da ýalňyşmaýan bolsam 19 mi 18 mi manat. Bu böyle bolmaly däl. Sebäbi inha studentlaryň da okuwçylaryň tölewlerini kandidasiýa edip geçirjek bolýarlar. Onam gara bazardan almaly bolýarlar ene atalary. Ol kurs dollaryny düzgün şeklendirmeli, yani düzgünleştirmeli diýip hasap edýän. Doğru. Gattory Abdullah Boşakdaryň barmy? Şu dolar meselesini değil mi? Hawa. Dolar meselesine bankda hemişe dolar verilmeli kadýan. O zaman başka da neme bu meselede men käm bilem oksawul. Men dolduraýyn, eger ruhsat berseňiz. Hormatly O vatandaşlar. Ine 32 ýylda Türkmenistana manadyň hümeti ýok. Egerde Türkmenistana baydaň, gerbiň, ýani Türkmenistan döwletiniň ýol başlatynyň, Türkmenistan döwletiniň manadynyň hümmeti bolmasa, o näme döwlet bolýar? O näme Türkmenistan bolýar? O näme biz Türkmenistany ine erwet ýani awryny gaçyrýar. Biz gaçyramdy. Biz Türkmenistan dolandyramdy. Türkmenistan dolandyran moşennikler birinji Niýazow, ikinji Berdimuhammedow. Niýazow Berdimuhammedowyň tapawuty ýokdur. Dolar näçe boldy Niýazowda? dolar. 2 manat, 10 manat, 10 manat, 100.000 manat. Hiç wagt ýani aýdan dolarynyň hümmeti, Merkez Bankynyň elan eden hümmeti hiç wagt bolmady. Häzirim şu ýaly. Şoň üçin näme ötüşüň gurgun edýär? Dolar biz haçanla demokratik taýlawlara geçirsek, arasda halkyň taýlawlaryny geçirip, biz prezident taýlan ýagdaýymyzda dolar bilen manat her wagt giýje güni istenen adam çalyşyp biler. Kursy bir kurs, hökümet kursam gaýtyp gara baglarda hökümet kursundan pes bolar. Dün ine Azerbaycan raýaty bilen görüşdüm. Ondan toradyk. Sizde de 2 kurs mu ýani dolar bilen siziň manadyňyz? Ýok diýär. Bir kurs diýär manat. Ýöne gara baglarda manadyň bahasy ýani dolaryň bahasy pes diýär. Ondan pes diýär. Galany ok. Bizimki altasy pes diýär. Şol ýaly ol normal ekonomika. Türkmenistanda ýygy giderli iqtisady siýasat ýok. Programy ýok. Hemme aýdylýan zatlar şu kaýdyň ýüzünde ýa ony yerine ýetirip bilýän kadrlar ýok. Şoň üçin kreditna politika ýok, денежная finansal politika ýok, finans-ekonomik politika ýok, hiç zat ýok. Bular Merkezi Bankdan pul alyp gara bazarda çalyşýarlar. Bular giýje güni jenaýat etken adamlar. Näme Türkmenistany ötürjek sen? Näme valyutany saklajak? Sebäbi valyutany saklamak üçin mehanizmler bar, ýöne instrumentler bar. O näme? Eksport. Eksportdan gidýän pullar gün Merkezi Banka gelmeli. Merkezi Bank günüň dowamynda giýje güni hasap edip durmaly. Eksporta giden haritler, ýani hyzmatlar, gelýän pullar, içindäki öndürilýän mallar, ondan başga bir topar indikatorlar bar, onu seredip öz instrumentlaryny ulanýar kursy saklaýar. Ol edi bilen o zatlar bizim hemme satylýan pullarymyň eksporta gidýän pullary Berdimuhammedowyň huzursy şoğuna var ya.
Bunun habarlary hem yok. Näçe pul geldi, näçe pul gitdi. Merkez Bank ulun ýüllerine seredip otyr. Şoň üçin şu siýasat ýok. Dolary Merkez Bank saklýar. Onu prezident hem saklanok beýlekem. Merkez Bank onun bir topar instrumentlary bar. Prosent stavkany alyp bilýär. Intervensiýa etip bilýär, dolar zynp bilýär, ýa-ni bazara. Bizde o zatlar ýok. Bizde hatta fondowy rynek ýok. Bizde finansowy rynek ýok. Bizde hiç zat ýok. Şu çiýmal tawaryň sırwa birja bar, başga zat ýok. Hani ötüş? San tehnologiýa. Berdimuhamedowlardan soraň Microsoft nämedigini? Eger bilýän bolsa, ya Word nämedigini, ya da bir topar programmalar bar, PowerPoint, Photoshop, Excel, Excel'i işläp bilýän diýip sora, ya Word'da ýatyp bilýän diýip sora. San tehnologiýanyň reformatorlary. Şoň üçin dolar, manat bitew kurs pastaýany durmaly, şo kurs üýtgemeller. Azyjyk ýa-ni bir furşedyň içine böküp biler. Ýa-ni 10 santim, 5 santim ondan köp geçmeler. 5'ten 3'ten ýa-ni böküp durmaly, ondan köp geçmeler. Olum bir janda boldy. Şoň bilen diňe dolar däl, euro, iena, ýa-ni kanadski dolar, hemme valuta bolmaly Türkmenistan. İstendik wagt konvertasiýa giýje uny. Men oňa aýdyp gelýärdim. Konvertasiýanyň çasny обменный пункттар eder giýje uny. Onun daşyndan Merkez Bank we banklar giýje uny konvertasiýa ederler. Şoň üçin konvertasiýa sözü ýadymyzdan çykaryn. Ömürlük gol ýaşar. Indi ýygyny dowam etdik. Illik soru. Burada şu neme bir aýtjakdym. Şu dini meselede şol dindarlar hökümetde işläp bilýär ýa neme. Şu wagt men adam ajaň etdik ama ol şonu nemedin diýdi. Şonu aýdym diýdi da. Dini meselelerini de indiki gepleşe goýarlar. Bir ýürite gepleşe edil dini boýunça. Ya dünýä dünýä garaşlar bar. Biz olary ýa-ni gürleşip bir hakykat tapar. Sebäbi dini meselede gaty uly wajyp mesele. Elbetde biz aýratyn 1-2-3 sany gepleşe eder o barada. Bolýarmy? Okey. Neme watanda bir soru var da men kan TikTok'tan alýan adamlardan köp adamlar şeýle diýär. Berdimuhamedowlar ölmese ýurt düzelmez diýär. Haçan ölaýynça garaşalyň diýär. Dogry şu sorak dogry ýöne şoň jogap dogry däl. Berdimuhamedowlar ölse onyň häzirki hökümetde dine Berdimuhamedow däl. Ýanyna müňe goly adam bar. Vice-premierler, korrupsiýa edýän, paraxor ministrler, orunmasarlar, bir topar adamlar bar. Ýegenler bar, ýene bir topar bar. Daýlar diýdi, ol bul diýdi. Böküp hökümeti basyp aljak adam gaty köp. Diňe men bilişim 5 tane gruppa bar. Türkmenistan hökümeti basyp aljak bolýan. Iň esas grup Raşid Meredow. Arkasynda Putin bar, Berdimuhamedowlaryň ýa-ni hökümetini basyp aljak bolýar. Eger Berdimuhamedowlar ölse, derrew Putinin bu perewar edip Russiýa ýykyrýar diýär Türkmenistany. O bize gerek, o bizim ýolumuz. Türkmenler adalatly we azatlykda bolmaly. Garaşy hiç kime bagly däl. Erdogana, Putina, Hytaýa hiç kime. Öz başdak döwlet, öz başdak siýasatyny apbarmaly. Bu şu hakda hiç ýerde diskussiýa bolmaly. Toçka. Şoň üçin Berdimuhamedowlar ýykylany bilen Türkmen halkyna hiç zat bolmaz. Öňküden beter bolanmasa gowy bolmaz. Ünsveren bolsaňyz diňe beterleşik bolýar. Haçanla Türkmen halky öz ykbalyny turup çöp başlasa, onu çödüler. Mysal üçin, sen Ýaponiýaga gitjek bolýan. Öňde oturan ýerinde bildirmasaň, samolýoty binmeseň, eşiklerini almasaň, şöyle uçup barmasaň, Ýaponiýa gelmedi ýa. Şuraya alam. Sen gowdurmuş isleýän bolsaň, gowy, ýa-ni awral durmuş isleýän bolsaň, onu görüşmeli. Onu aldyňmy?
görüşüp saklamalı giyici onu. Hani biz ettik mi şunu? Yok. Kim etti şunu? Hiç kim. Şunun için bize hiç şart yok. O biz inanyan adamlar banditler. Hey bandidim sana durmuş verir. Var bandit sana hizmet etse durmuş verse onu ol yani bize işlemeli oladı. Biz onu saylaman son, biz ona ses bermeyen son, biz ona yani anırdır diýmeýän son, biz öz haklarymyzy gorumasak, biz nägeliklerimizi bildirmesek, ol gelip ýör hedilen. Ay halk maldyr da. Şoňa şoň üçin men esasy diýjek zadym bizim hemmämiz aktiv bolmaly. Bizim hemmämiz öz yani konstitusiýon haklarymyzy gorumaly. Hiç yerde haklarymyzy gidirmeliler. Dünýäň islerini künjeginde. Diňe Türkmenistanda. Biz nägeliklerini bildirmeli. Bir evveltlige diýämmi, nägeligini bildirmesen, o näme bilsin? Ol bandit. Bildirip başlasan, ol çekilip başlaýar. Ol bir TV ýagdaýlar. Şoň üçin Berdimuhammedowyň üleni bilenem hiç tat düzelmeýär. Ýöne haçanla biz ýagdaýymyzda Berdimuhammedow bolsun, Putin bolsun, hemmesi ýarak gidýär. Şoň üçin ters düşünmeýär. Esasy maksat Türkmen halky galmasa hiç tat bolmaýar. Şunu ýazyna çykarma. Şoň üçin biz çağırýar. Mert oglanyň ba bolsa, halkyň mert oglanlary ba bolsa, bilimli oglanlar ba bolsa, düşünýän, şu bizim diýen zatlarymyza düşünýän adam bolsa. Ya da öz çağlarynyň ykbaly, öz çağlaryň geljegi üçin görüşjek bolsa, öz çağlarym özü ýaly kynçylyk görüp ömrüni ötürüp geçmese biderek onu öňe çykmaly. Bolun wagty geldi. Putin ýykylyp otyr häzir. Biz galmasak başga bir jinayetçiler ýa-ni Raşid Meredow diýdi pasport mafiýaň ýolbaşçysy ya da şöyle bir beýlik toporlar basyp alýar da ýene öňkü ýaly bolýar. Açyk ugruşdurýar, ukludar ýaly ýene öňkü ýaly diktator. Sebäbi onuň esas maksady prezident ýa-ni prezident wezipesi. Bizim esas maksadymyz prezident wezipesinde gerek bolsa aýralyş ony. Bizim esas maksadymyz halk aktiv bolmaly. İstendiğin adam Türkmenistan'ı arqyn baýap bilmeli, ýaşap bilmeli, firmasyny açyp bilmeli, potrotunu alyp bilmeli, hiç kim şoň kanunu bolmaly. Beýleki döwletlerde ýaly. Ýewropada bozalanma. Näme Türkmenistanda bozulmaly? Ine şu ýaly bozulan ýagdaýynda karyata gidip öz hakyny gorar ýaly döwlet kurjak bolýar. Häzir öz hakyny käbir ýerlerde bir kiçik etapda gorap bolýar, soň ýatyr ýaly. Häzir biznesmenler galyp başlasa hökümet basyp alýar. Polis diýdi, MHM böküp basyp alýar. Häzir MHM polisler ünsüren hukuky bolýan adamlar, hökümetde işläp, bize hyzmat etmeli adamlar biznesmenlerden baý ýaşaýar. Naýez edip pullaryny alyp hedilip berýär. Döwlet bundan. Kim maskara diýär döwleti? Bizmi kemçilik alyp görkezip şonu düzetjek bolup Türkmenistan beýlik döwletlerini ösürjek bolýan adamlarmy? Ya da şu ýaly hukuk gorumaly adamlar, halkymyza hyzmat etmeli adamlar, biznesmenler topulup korrupsiýa edip pullaryny alyp, ýa-ni hem ýerde adamyň haklaryny bozýan adamlar. Ine şeýle ýagdaý. Dowam edelim. Burada şo men aýdaýynda birçe näme öňkü prezident bawaty Niýazowyň ölümini dileýärdiler. Şu ýolda hemme zat gowalar düzeler diýip ondan adamlar şeýle pikir edýär-de. Indi bu geçdi, bu ölümini dileýärler. Indi keçer ol, indikiň ölümini dileýärler. Yani şeýdi geçgitjek de biziňkiler oýanjaga diýjekler hiç kim bir näme şydatlar bir düzedelim diýen pikir ýok da. Näme bir sorasaňam diýen zatlary näme ay ana bir sürü adam otyr, sen näme diýär. Bir sürü adam otyr, galanoklar sen tursaň näme götü bilersiň diýär-de. Sedim hiç wagt hemme döwletlerde, galan döwletlerde, rewolýusiýa bolan döwletlerde halk hiç wagt 100% galanok. Näme galanok? Sebäbi ol bir ul massa, ul bir topor. Onu galdyrjak bolsaň bara
gece gündüz hükümet meçhurunu işlemeli. O mümkün ne? Biz onu gücümüz de etmeli. Yöne her vakt revolütsiya bolanlar 3%, 5%, 10% adam alýar. Ine bize şolur gerek. Ine şöyle bir başa doğru gelip çıkıyor. Murada eğer 3-5% adamlar gelip sisteman çalıştı, onunla beýleki 95-97% adamlar näerde? Näçe olurdan torman şu sisteman çalışıp başka bir diktatura gurulur diýip soru beripdiler. Yok. Eger de beýleki adamlar näerde bolsa, onu çıkardılar. Beýleki adamlar gorkya aktif däl. Şul 3-5-10% diýen adamlarym halkyň içinde 100 adam alsam hemmete diýsem ine olunur gyýlar. Häzir şurada bir uly binar gurary, ondan soň indiki biz ine bizim şul ýani şunu satyp puluny göp bilýär diýsek, şol 100 adamdan 3 adam 4 adam gider, galan durur. Ay ýok, vay muanat bolmaz. Ay ýok, vay bu ýaganla indiki näme bolsa kim bilýär. Beýlek diýer, mene düşünem oğlum diýer. Beýlek diýene urat diýer. Goýanmy? Şu 3-4% düşünür de hereket eder. Galan durur. Şora ýalan halkynyň içinde. 100% stroýa durup, bir tane öňünde baýdakly Gurbanow ýa beýleki bir aktivist durup, galana stroýa ýörer diýip pikir edýäňiz. O siziň fantaziýaňyz. O mümkin näme? 3-5% adam çykýar. Özüňiz serdiň, oturun ýerinizde 100 tane goňşyňyz bolsa, şonuň kimisi çykar polis gelse. Çykyljak bir 3-4 tane adam bar. Galan 100'den galan durur tez. Tomoş bolup durur ýa-da sözüm aýdyp bilmez. Ine şoň üçin ýöne şu 3-5-7% çykýan adamlar 10%. Beýleki adamlaryň haklaryny gowrap, beýleki adamlar şoňu düşünen soň ne orta çıkarlar, ne goşularlar, ne de karşılara giderler. Ne dururlar şolar. Eger de şolar näerde bolsa karşılık görkezlerler. Aýtyp goşularlar. Ýuwaş-ýuwaşdan goşup başlarlar. Şoň üçin revolütsiýany 3-5-7%, 10% adamlar edýär. Hemme halk bolup, ine siz halky galdyp bilen zok. Biz halky galdyp bilmez. Biz başyndan şoňa boyun eger. Ýöne bize 10-15 000 adam gerek. Ondan köp gerek. Türkmenistan diktatoryny ýeňmek üçin 10-15 000 adam gerek. 5 000 adam çykdy, eýem köpelikdi diýe 100 000 çagalýar. Ýöne bize şu birinji adamlar gerek. Ine şoň üstüne biz görüşýär. Şoň üçin ine halk galdyp bilmersiň, halky hiç kim galdyp bilmeýär. Amerikada da bir zat bolsa 100% halk galýan näler. Ýewropada da ine protestler we zabastowkalar bar. Hany 100% halk galmıyor. Niye galýar? Aydınmı? Ýöne aktif halk galýar da hemmeleri derip çözýär. Ine şol aktif halky 3%, 5%, 10% bolmasa, onu halkyň hümmeti ýok. Boş şo halk. O süýdalýan içiniň ýagy ýok. Ine şol ýaly içiniň ýagy, ýani halky öňe gidiljek, Türkmenistanyň bagtyny döretjek we gowrap biljek adamlar 3-5-10%. Galany ýygynan edýär. O durmuş şeýle. O men tapamok olatdy. O bir topar isleýärni geçip şonu ýetijek giriller. Şonu men size aýdýar. Şoň üçin halk galmaz, elbetde halk galmaz. Biz garaşanda olmaly. Ýöne halkyň belli bir bölegi 3-5-7%, 10% galar diýip biz gaty umydymyz bar, ýa uluny işlepýärys. Innik sorum barmy? Ýene bir sorum bar şu. Aydın. Näme? Şo aktiv halk diýeningizde meselem kimler gözüňizde tutýaňyz? Aktiv halk diýende o bir aktivistler, znaçow var, ýa pioner galstugy var, aktivist, men aktivist diýen ýok. Masal üçin men Türkmenistanda ulaşýan. Janyny ýanyp ýören, ýagdaýyna eýem götürilmeýän adam çalışma etdiler. Ine şoňa aktivist diýer. Şol adamlar. Hökman aktivist bolmaly, hökman bir partiýaň aktivisti, partiýa degişli bolmaly. Ýok. Täzeligi itleýän, adalaty itleýän adam eýem aktif bolýar. Ýani jemgyýetiň içinde ol ilatdan jemgyýet ýa-da formata geçip başlaýar. Diýmek, ol eýem
şunu koda gelen bolsa o düşünüp başlaýar. Diýmek, onun aňy işläp başlaýar. Şul uğruna gitse öňde hiç adam yok. Çağla meklap bolanok, yaşamam bolanok, bundan yaşaýşym bolmaz. Men dogulmanym gowurdur buraya ýagdaý bolandan men düzetjek diýen adam ine aktivist. Ýöne hiç bir partiýa degişdiler, hiç tat degişdiler. Eýýem kellesinde durnukly ýanky argumentler var we durnukly pikir var. Şol adam täze durmuşa garaşýar, bakty durmuşa garaşýar. Bakty durmuşa etjek kanun esasında. Ine şoňa aktiv diýär. Beýleki kanun esasyna eýýem edip görüp şonu indi edip bolmajagyna göz ýetip başgaça etjek bolýar. Olam aktiv. Ýöne biz şolary jemläp kanun esasyna gitmeli. Aktiv diýmek, hökmen aktivist däl. Aktiv diýmek ine bir zat canly diýmek. Aktiv duran o. Pasif diýmek o jany ýok zat pasif bolýar. Ine şu ýaly canly adam. Ýöne malýaly bandit kurban uly kezzap bir zat diýse ýa belek serdar ýa on propaganda diýse büküp bolgan nokta oturup pikir edýär. Aha, bunu niye aýtdy? Näme bu beýle diýär. Konstitusiýa beýle diýär, bunu başga zat diýär. Näme polis geldi? Näme diýýäňiz? Han hat getirin, следовательно, getiribem okmy? Öwürle ýygyňa gaýt. Yeni bir gelsen, prokuratura janyp sen ýygna diýär. Şu ýaly ýagdaýy düşünýän, hakyny gorap bilýän adam aktiv bolýar. Ine bir şu ýaly adamlar gerek. Ine şu ýaly adamlar öz-özüne dürekli bolýar. Türkmenistanda kynçylygyň esasynda we bizim çykyşlarymyzyň esasynda. Biz şolary içinde ýuwaş-ýuwaş şolary işläp bir netije gelip pikirler deňeşdirip bir pikire gelip bile çykmaly. Ine maksat şondadyr. Şoň üçin halky galdyryp bilmersiň, halky galdyrmak biz islämde ogam. Mümkin näl? Realist bolmaly. Ine soraga geçäňmi? Menem biraz goşaýyn. Goş. Aktivist demek, yani öz pikirini azat beyan edip bilmek, talep edip bilmek. Ana şondan sen aktivist bolýan. Türmelerde yatan adamları boşadırlar mı täze Türkmenistanda? Haçanla biz ine nezip bolsa şu rejim aýryp taýlaw geçiren ýagdaýymyzda birinji ädim haçanla şu rejim aýranmada täze wagtyn hökümet gurulmada da birinji dekret biýüne tütsowda yatan adamlar boşatmak. 90% goly adam öýlen aýdar. 90%. Şoň üçin meni görýän bolsaňyz häzir türmede dogun garyndaşlaryňyz bolsa size şu çalışmalar gerek. Häzirki rejim gurulan siýasaty, gurulan sistemasy şolar amnisiýa düşüp ýene boşatyp gelse-de iş bolmasaň ýene içine sararlar olar. Hiç tadytkan. Ine biz 90% goly adamlar boşadyr. Onam ýa-ni komissiýa döredip derrew çat wagtyň içinde boşadyr. Hemme adamlar öz maşgalaryna, çağrılarına gowuşmaly. Hökümet uğratdy. Ol şuraya dünýä çalışyp bolanlar şuraya bir jest edilýär her wagt. O biz tapamda ogany her wagt edilýär. Sebebi bir topar adam bir güne gitdi. 2 ýyl almaly adam 10 ýyllyk gitdi. 5 ýyl almaly adam 15 ýyllyk gitdi. Hiç wagt türmäge düşmeler adam 7 ýyl alyp gitdi. Şu ýaly zatlar var. Sebebi bizim repressivny uголовный kodeks, ýagny Cinayet kodeksi repressivny. Ol humanitarny bolmaly. Humanitarny diýmek bagşlamak däl. Mysal üçin sen birinji gezek bir zat edýärmi? Seni gün elinden tutup basmalar, egerde senden ýa-ni adamlar hiç zat ýa-ni şeket ýetirmesen adamlar. Предупреждение berilýär, wagtynça astroçka berilýär. Ýene şu periodda bir zat etsen, şunyň emoşlýar, onyň emoşlýar. Bir hil profilaktika edilýär. Bizimki bolsa gün elinden tutup muny 2 ýyl bolýan bolsa ony ýetirmeli, täze dogunlardan şonu pulap bolýar. Men ýan gaýdyşmaýaly. Hukuk gorayan gurumlar däl-de, hukuky bozýan terroristler, MHM terroristleri, polis zombilary, tutdak, hadyetdak işleyen ömürlük paraxorlar. Olar düzet bolmaýar. Şu zatda düzetmeli. Şoň üçin birinji bilen biz
türmede oturan adamları boşalarız. Yine türmede oturan oğlanlarına men sadaka verdim arada, şu maşalarına. Bugünden çıkarıp. Görürler otur. 10 yıl oldu çağırt, birinci klasta çağırt vardı, eyyem 10. klas. O ne bulur yani? Olan bir günahım yok. Barlak görsen günahım yok. Görürler otur. Üstüne şöyle türmede koşup oturuyorlar. O ne represiv neme oldular? Türkmenin konstitusiyası, en kımmat adam Türkmen için yani yağı oldu. O ne böyle oldu? Türkmenistan prezidenti Türkmenistan konstitusiyasını yerine getirip halkına hizmet etmeli adam yağı oldu Türkmenler. O ne böyle oldu? O ne devlet oldu? O ne biz maskara diye şu devleti. A bul samsıklar, bular ugalovniklar. Devleti öldürüp duran okmu? Devlet nämeden varat? Yerden, halktan ve konstitusiyadan. Konstitusiyanı gödök bolýa, öz halkyny erip dur, yerden hem tegi aýlyklary alyp satyp dur. Üçünden bolýar. Kim bolýar? Biz bolýasmy? Ya biz devlet dolandyrýasmy? Şonuň üçin biz şu ýa şular durulmasak bolmaýar. Türkmenistan ýetýär diýär. Men öňüm aýdýar. Bir topar adamlar soňky 3 ýylda ölmeli adamlar öldü. 100 miňler bir aýda. Men üçin şok, sizin üçin şok bolmasa, öňünçen bolsa men üçin şok. 2020-de awgust aýynda 100 miň adam öldü. Sentýabr aýynda 100 miň adam öldü. Ol kelle sygjap gatdy. Nämeden? Ýa-ni ukol edýärler, ýatyrýarlar adamlar. Ukolun ýa-ni medisina şertleri var, ukol etmeň we onu saklanyşyň o medisina şertleri var. Onu nimetmen jüýsüne akydyp birini ukol etseler jüýsüne akydyp ýa ertesi şol jüýsüne akydyp çykyp ukol etip bolýar. Adamlar ýöne ölüp gotýar. Hiç kim günah da çekmedi. Hiç kim basılmadan, hiç kim cinayete çekilmedi. Prezidentim çekilmedi. Prezident günah stavka etmen adam ve cinayet etmen adam. Prokuratura yok ýaly Türkmenistan'da. Suudlar yok ýaly. Polis yok ýaly. MHM bul ýa-ni döwlet meşgulüne tragediýa. O ünsürmän bular biznesmenleri, kiçik aktivistler gözläp ýörler. Ne döwlet? Şu ýaly, şoň üçin menin pikirimçe hökman türmedäki oturan adamlar boşadýar. Biz halk yeni bir türme düşmedi ýaly. İş yerleri döretýär. Biz şolar şertler döretýär. Biz şolar amnistiýa edýär. Köýüne taryhlaryny ýuwup berýär. Pol nol. Ýa-ni çistowa lista diýerler. Şonun başlan ýöne inni. Siz başga gurda gidin. İşleň, maşgalaň saklaň, ösüň, köpeliň şurada ýa-ni halka akitmeli. Bilim aljak bolsaňyz alyň çağırýaňyz, bilim alsyn. Bilim almak üçin, çağırýaňyz ösdürmek üçin bir ýerde zat ogurlamaz ýaly aýlyklaryňyz ine ýokary. Ekleň maşgalaňyzy birini işleň lezzet alyň durmuşda. Ine şol esasy bizim maksadymyz. Ine şoňa demokratiýa diýilýär. Egerde biz gelip öz diktaturamy, öz ýa şekillerimizi goýup başlasak, ýa hökümeti güýçlendirip biz hökümet diýip başlasak, onu diktatura bolýar. Biz gaýtyp şonu aýyrjak bolýar. Hökümet halka hizmet etmeli. Prezident halkyň guly bolmaly. Ine şol maksat. Okey, onu jogap berdik. Türmede ömürleri geçip diye gatdy ol diýen, men habarlar atdym, Hudaý saklasyn. Innik soralar, ine tribalizm ve klanizm zerur tema onun ziyany sebäpleri çözgütini aýyp bilmersiňiz. Ýazýar nasionalizm. Biz şu boýunça aýratyn temalar sebäp bir iki minutda düşünip bolany. Tribalizm, klanizm ve nasionalizm soralar. Sebäbi döwürde bizim jemgyýetimizde hem bir garşyk, karşımalaşyk boldy. Ho. Neme maňa ýazdylar ony, karaçy TikTokda ýazdylar. Neme Saparmurat Niýazow öldü. Saparmurat Niýazow öldü. Oňa adar bermeň, ony günne goýun diýip ýatdy da bir. Otaň biz onu hiç wagtda goýmaz. Näme ýatsa şonu ýatsyn, biz hiç wagt günne goýmaz. Ol adam milletin 30%'ni ýok edip gitdi.
Onda gelin faşistam yadımızdan çıkarlar, giyitten bağdığına. Biz şu zatlar aydıp misal görkezýär, hemme işitilmedik, bilinmedik zatlar açýatsa, inniki edek şu bolmaz ýaly aýdýar. Egerde biz imsim otursak, yine görer, yine gider, yine olur. Bir zat çözecek bolsam, şu barada gurrun etmeli. Şunu anyklamaly. Onu inniki edek şu zatlar bolup geçýän bolsa, şol ugry eltýän bolsa adamlar duruz ýaly. Näçip Sapar niyazivizm döredi. Başizm näçip döredi? Sebebi biz bilmedik. Eger biri şoňa çelli düşündiren bolsa, şuraya bizim ýaly çykyşlarymyzda düşündiren bolsa, tehel başta biz onu saklardyk. Nire etdiýän adamlar diýip. Biz bilmeýän soňra şu geldik. Ýurtçylydyn problemanyň biri nasionalizm, tribalizm ve klanizm. Doğru. Yine de ýurdun içinden täzelikler var. Neme diýip, Lewap vilayatynda etraplarda, şäherlerde, owalarda ogurluk köpelýär. Elbette ogurluk näçip bu köpelýär? Men misal getireyim. Yine men Änüde küçük fabrikam vardı. Yani kan çıkarıyorduk, buğday çıkarıyorduk. Buğdaylarla un ediyorduk. Kazakistan'dan buğday getirdik. Hatta şartlık çıkıyıfın birliktir diye Kazakistan'ın alım deyip Türkmenistan buğdayını satıyı pedir edip gören adam. Yılla kaya vakt 70-80 barla geliyordu. Yürütü şun barlama için. Birden basma için. Hemme buğdaymız Kazakistan'dan gelen son Türkmenistan'ın 1 kilogram buğdayını ellemen son biz yine diri etmiyoruz. Bolmasa basılı ederdik. O vaxtlar yani Berdi Muhammed durmuş yerler Niyaz vakti katı berkti. Diyecek oynalardım. Yine şu yerde bir topar adamlar işledi. Günlü MHM, polis, OBXS gelip peçatlak giderdi. On geliyor da peçatlap garulun toğraman dağda peçatlık gidiyor. Kimdiginen görünen okuyan peçatlı niyirdiginen bu neyel tapmalığına bir. Onun hocana diyen tapmalığına. Ahir yani bayram olanla biz polis müdürüne, bölümüne, yani vilayet bölümüne kömük ediyorduk. Bir gruzavoya unor koyup iyi veriyorduk kömük diye. Ne işlerlerine. Yani gümden çıkıp kömük ediyorduk. Su eltiyorduk, un eltiyorduk. Şoň bayramlarına. Oňa men şo ahal welaýatynyň başlygynyň ýanına bardym, aýtdym. Ya şol bizden bir erwet gördüňmi? Buğdaýymyz Kazakstanyň gelýär. Bizim kley kabinamyz uly. Şol ugyny halka satýar, halk şonu alyp Türkmenistanyň pes kley kabinaly ýa ugyny bilen garyp gow çöregi diýär. Sizemeýär. Owo, tow diýär ugyny. Näçip gelip bizi ýalyp gidýär. Biz näme etdik? Kanun bolmasa naloglar töläp dursak. Kim yaptı diye. Bilemok dedim, iyi verdi, öğlerine okun. Göllep tapyalar mı? Polis işler. Benim yanına oturuyorum, yani ahal velayetin polis bölümünün yolu oluştu. Getirdiler yani ne yapıp yaptın diye. Gomşuya daradan aittiler diye. Gomşuya daradan KGB. Kim aitti diye. Ay bilemok bir canım. Häzir dur diýip ýa-ni bu ahal welaýatynyň polis bölüminiň ýoluşdy. Ýa-ni ahal welaýatynyň kenbetine jaň edýär. Salam aleykum. Ine sizin bir işgäriniz bizim plany we jaň edipdir. Şu ýerli şu Akbuğday diýen firmada, buğday un çykarýan firmada problema bar diýip barın ýapyň diýip. Barlap bilermisiniz? Olam adliýalar jaň edýär. Şeň selektorda menim eşitdim. Olam diýär ýok diýär. Bizi oraya atıyor. Böyle başlandık koyadı, o ağzından yerine söylüyor. Onun düşündüğü vakit ya şu can ettiler diye ben özüm gidip ettiler mi ya? Onu da düşündür ya. Görüyor musun? Bunu her vakit eder diye yönün sonunda durmaz diye. Sen kellen yerine ne yapıp yapıyor? Ne mesele var? Yönü yaptıysa yap vermez mi? Häzir şulu olan işlerden kokusa 200 adama kolu işleyen diye. Şular gidip işli olurlar. Burada uğurlap başlarlar diye.
Menim aýtdym gatda doğru diýen men häzir eýýän birinji gerekde günne ýapýar, bir ýap gidýär. Mene bizar boldum. Buğdayı getirecekler, hişrada getirecekler, pribula alamda ubitkada yapacak işarada bağışlan hana polis, hana MKM, şuradan iş olan bize verilecekler. Yapıp koyup, oturacak diysen, şuna adamlar gidip uğurluk eder, bir yerde bir kançılık eder, ya bir kançılığa pul kazanacak olur. Onun başkalarına demeli. Araçlar yok. Sizin işiniz köpelür diye. Bizim işimiz ağlarsa sizin köpelür diye düşündürdüm şuna. Ondan sonra doğru düşündüm. Yine şuraya haçanla işletik olsa adamlar maşgalat neklemeli, üyüz neklemeli. Niyameti? Uğurlu olur. Haçanla profesyonel uğurluk edenler. Mesela şimdi o yarçılar ya eyleveli yarayanlar o düşlük ol var hem de yani milletlerde de var. Fransa'da da var. Üyler yark gidiyor. Uruyal meşhurda da yönü kavaklar. Signalizasyon var. Deru polis gidiyor. Yönü haçanla uğur değerli adam. Öz maşgalatını eklemek için, çağlarını eklemek için Gongşin kaya başka bir kvartala rayona gidip o yüzden kırlarını uğurlasa, ganalarını uğurlasa onu uğurluk değil, o katastrof. Yani ben Türkmenistan'dan şu da diye eşleyen aydiyalar Mırada nahar geçirip durdu. 2 minut öğü yedim diye ganalarını götürdüm. Ben neyine çağrı verenip ağrap sana diye. Ya da başka bir kırlarını o vakit diye. Ünsürün köyüne eşikleri uğurlayar. Yine şuraya arkada atırdı Türkmen halkının gözünçü. Altın atırda yaşak gördük. Arkada atırda yine şuraya yapıyorlar. Şunun için bu sosyal problema. O demek neyme? Adamın hal maddi yağda pis olsun cinayete giyilmeli oluyor. Bu hükümetin günün günahı. Bu hükümet yol olsun günün günahı demek. Şu adam 17 yılla Türkmenistan katastrofa akıdıp öz oğlunu öz yerine koyup onun bundan materyal okuyup adam koyup Türkmenistan'ı gelecekte katastrofa getirip dur deydi şu an. Kulluk bulmaz deydi şu an. Yine şu yani indikatörler şular yine şunu düşünüyor. İmam devam edelim. Aleykümselam. Eden işler bu dünyada işte o dünyada cevap vermeli olur diye. Doğru mu? Şunu düşünen o. Yine Niyazov Metçi'de öz ruhnaman sözlerini, aydan sözlerini yazırıp gitti. O ne öyle? Hani dinçler niye yazıyor diye. Neyem ki şunu baka vermediler. Neyem ki durulmadan o şu kuruluşu. Neyem ki Niyazov ölünün şunu çalışmadır. Hani dinçler ona? Dinçlere de şu hükümet özünü saklayacak ol. Dinç ol, aktivist ol, yönü rayet ol, aktif ol, grazdan ol, polis ol, kim olay? Hakikat tutmaşadan seni basıyor. Adalet hükümet yok. Batışlar. Yok ne doğrayca Saparmat Niyazov eden işi ziyanı şahsi meselesi değil. Bütün yurdu çürüttü, diktatörünü kurdu. Keselin sebebini becermeden simptom taklarını becerinden bidası yok. O dünya boyaymak doğru mu diyen emma verin asmiyatla sud etmeli diyseniz onu yürüyütü kanun madde ve sud var. Onu hem vatanımıza dolanıp aramızda inşallah ister bildiren yürüyüş ve temani yerine olmaz mı? Elbette şuraya cinayet etkilen adam olsa birbirini ölür yok olmazsa. Adam yok, objekt yok, yani iş yok. Yönü haçanla siyasetçi, vatan dolandırın. Şu zararlı bir topar adamın ölüm olsa, onun hükümatı var, onu yerine edip karar çıkarmalı. Şu adam bandit, korrupsiyoner, şu adam siyaset, maşinlik, diktatör, Türkmenistan'ın tarihinde yine şu bulup geçti, şunu fiksir edeceğim. Adam olmasa cinayeti yok, yönü cinayetin belirlep geçmeli hükümet. O bizim anık tarihimiz. Biz
Erwet bolsun, gow bolsun biz hakyky taryhymy bilmeli. Sen haçan sen hakykaty bilsen, innikedek şo bolmaýar erwetlik. Bir, ikinci, sen riýana ýaşaýan. Maňa her wagt diýýäňiz, ertekide ýaşap ýörüň, ertekini gurulmaýan. Men size realnystda her wagt çagyrýan. Men krizis manager. Men virtualda ýaşamok. Gynansak da Türkmenistanyň halky içinde daşynma. Ertekide ýaşap ýör. Iň erwet ertekide. Şol ertekiden çykasy gelen o. Çykyň diýen men. Oturma. Ol virtual ertek, o bolmaly zatlar sebäbi konstitusiýada realny ýazyldy. Virtual ertek ine diýenem biz özümiz. Ynany ýaşaýan. Adamyň reaksiýasyny sezdim. Bir degmen diýe ölen adama şu wagt halky dinlemek, taraptar nädir, näde köpetmeli we soň hökman derneşliklerde düýpli bellik edilip wagtyn kitap polkosyna goýaýmaly ýa-da. Halkyň arasynda danalary we nadanlary bar. Eger hemmesini dinläp herkes etjek bolsak, yerimizden gozlanmaz. Çünkü arasynda otur ýa-da ýat diýeni bolar we tur diýeni bolar. Biz logika deňelýän zatlar etmeli. Forýa hormatly prezidentimiz iň azyndan $300 edin. Hemmämiz öz watanymyza, ýurdumyza gaýdyp geleli. Gaty gynanlyk özge ýurtlarda işläp. Hormatly prezidentimiz etmeli. Bunu siz de bilersiňiz. Näme edip bolýar? Oň usuly Türkmenistanda barýaňyz hiç kim işe çykan yok. Sabotaj. Plan çarlyk bolmasa işlejekler. Hemme zat durur. Ertik çörek bolmaz, suw bolmaz, elektron enerji bolmaz. Bugün hemme zatlar alyp goýun bir ay. Arkyny oturýar. Çykmaň hiç. Prezident köşkünde elektron enerji bolmaz. Hiç jaňa bilmez. Katastrofa bolsa. Ha bökere. Ine İtalya'da hökümeti düşündürecek bolsa düşündürmediler. Bu usulları ýygnaman beset. Bir ayda İtalya, yani İtalyan merkezi Musur'dan o infeksiyada gelip başladı. Değil mi? Hükümeti ılgatda isteğleri yerine getirdi. Şoň üçin oň usul köp ýaly etjek bolsa. Iň bäkisi öz haklaryny gorumaly, kontrol haklaryny tanap etmeli, aktivistçiliğe goşulmaly we geljek bakly durmuş üçin görüşmeli. Men ýene bir gere aýdýan. Bakly durmuşa görüşmesen kim sana bersin? Ine sen işlemesen kim sana aýlyk bersin? Ya sen biznes etmesen näme pul sana bersinler? Näme öýüňde pul bolsun? Eger bakly durmuşa görüşmesen, goşulmasan, näme gidersin şol durmuş? Bir gerek ýenen soňam onu saklap durmaly. Ine şuň aýratynlary Ýewropada da Amerikada bakly durmuşyň şoň bitegligi we durnuklugy şondadyr. Bular hem görüşýär, alan soňam şonu saklaya. Biz ikisini etmeli. Salam Rada, biz näme zaman rahat gidibiler Türkmenistana, ejemin kakamyň mazaryna bile bize görendok diýdi. Bile görendok. Gidemok. Menem görmedim. Menem kakama aýrylyp bar bilmedim. Menem ine şoň üçin görüşýän. Sebäbi garşyp ýadadym. Ine niýaz föle gowlaşan. Ine görüşüp ýollar açdyryp kim prezident bolsa şo bolsun. Ýöne adalatly, açyk saýlawlarda bolsun. Diýmek erwedi işlese ona berarsyn. Ýaponiýada her 6 aýda birinji ministr aýyp durlar. Prezident ýok öýde. Diňe birinji ministr bar. Näme bolýar? Ýaponiýa ýyklanyp, dünýäde ikinji ýerde bar. Gaýtyp mundan beter işleýär. Te gorkýarlar, aýrýarlar derler. Bizde näme bolýar? Bir gelse ya aýagy öňe bolup çykaýmasa ýa-da oğlunu geçiremese hiç giden o. Şoň üçin
çalışmalı gerek. Prezidentler çalışıp durmalı. Yolbaşçılar çalışıp durmalı. Mümkün teyada gelecek onun qovu işler. Teyada gelecek ervedi işete onam çalışıp durmalı. Pastayana çalışıklar olmalı. Pastayana ütköşükler olmalı. Pastayana saylovlar olmalı. Her vakt saylap qovusunu saylap durmalı. Waleyküm esselam. Sorağımız olsa berin, hormatly vatandaşlar. Biz hazır efirimizi dowam edýäs, ýöne köp dowam edebilmez. Ine pursatdan peýdalan men öz söhbetdeş ýollaşyma soraw berjek bolýan. Nurçan, sizin pikirinizçe bize bir 3-5% adam gerek Türkmenistanyna düýpli çalışmalar geçirmek üçin we şol häzirki diktator sistemany çalışmak üçin. Näme pikir edýäňiz şu 3-5% adam, ýagny köpemden bir 50 000 adam galbilermi Türkmenistanyň adamlary ýa galbilmezmi? Ben de öyle düşünýän 3-7%, 10% adamlaryň galmasy yeterlik mika diýen. Galanlarym şoňa höweslenip başka adamlarymyzam galar diýen pikir edýän. Sebäbi bu diktatura rejim adamlary gaty gözgüne ýagdaýda adamlar ýaşaýarlar. Olar razy däl bu rejime. Yani en berkisi bir böyle alamızda türme meselesini kaldırdık. Benim fikrimçe %80% adamların yani doğunu, garındaşı, yeğeni, ecesi, kakası, ayal doğunlar yani yatırlar. Onların gatı gözgüne ýagdaýlarda bütün dünyada böyle bir şertlerde yaşayan, türmelerde yaşayanlar yoktur. O taýda da mafya yani korrupsiýa döretdiler. Her dat hatta elementarny berjek bolsaň hökmany suratda elinden puluny aljak bolup durlar. Pasywka datlar berjek bolsaň näçedir olaryň bir nemesi bar. Şo puly bermeseň sen o adam geçirip bolanoklar. Yani halk ýadydy. Halk gaty ýadydy. Meniň pikirimçe halk galar 100% diye galma diýen bir zat ýok. En berkisi bir 10-15% galar diýip pikir edýän. İnşallah. Libet sen näme pikir edýäň? Ine biz häzir halkymyza bilimler berip durýar, jemgyýet bilimlerini. Biz halkymyza düşündirip durýar. Niýeden problema döredip, kaçyn biz ýanky adatlarymyzy ýitirdik, näme ýagdaýda ýitirdik, näçe indi biz ýygymy zaplandy, näme biz ýygymy almaly. Hem zady kanallarymyzda düşünüp gelýär. Egerde bizi ýyzarlayan aktivistler, ýönelik adamlar bolsa, olar influencer etseler, hemme ýagdaý düşnükli urulmaýar. Käbirde diýär, bunu biz bilýäris. Eger bilýän bolsaňyz näme araşdyr? Herket etmeli. Siz umum bilýäňiz, ýöne detallar bilýäňiz. Şoň üçin size bu detallaryny düşündirsek, indikler şuna gelmez ýani. Bir, iki, bir detallarda görkezýär, näme etmeli şundan çykmak üçin. Diýmek siz ülküden seyretmeli, dinlemeli, soragyňyz. Siz näme pikir edýäňiz? Bizim vatandaşlarımız ahir galarmy? Hemmesi galbilmez. Hemmesi galjam bolmaz. Ol bir utopiya. Ýöne şol 3%, 2%, 5% galarmy ýa gidenip otururlarmy? Häzir kod bizi görýän adamlar näme beýlekler hem görýärler. Rejimiň nemelerine, provokatorlaryny, propagandistlaryny hem görýärler. Watan habarlaryny adam imoda görüp eşitilmedik derejede näme propaganda edýärler. Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň, Serdar Berdimuhammedowyň suratlaryny ýaýratyp, şolaryň durmuşyny reklam edip, şonýalyk şolar gowy adamlar, şolar bir söýmeli diýip zor bilen näme şonýalyk nemeler ýaýratýarlar da. Ondan bizi görýärler, toňam olar görýärdi.
neme pikir bulaşýa adamın indi soňam olaryň hasap çykanok. Ine bulanky dogry diýär da, beýleklenki şey propagandistlanky dogry diýär da ýöne hemme zat şoň aýdyşýarlyk bolsa barlak görýärler ol hasap çykanokda ýene biriň ýanymda geldi. Ýene biri görüp başlaýar. Ondan ýene de bir aklyna ýetmedik ýeri bolsa, alalaşmayan yer bolsa ýene de olar görýär. Gara şeýdi aýlanyp durda adamlar. Doğru. Cemiyet ösýärnigi de, ýa cemiyet hereketde ösýär. Onu görýär, bunu görýär. Görün adam bolsa kellen isteden iş yapmaşdyr. Ýa-ni düşünjeli açyk giňip başlaýar. Hormatly watandaşlar, ine men size bir bizim çağrımyzy ökünjek bolýan ötürüm şuňa DBT aktivist şart diýär. Şuňa gelip kıyın görmän kim hakyky görüşýär bolsa ya da Türkmenistan geleceğini bilecek bolsa ine şu çağda gelip bizim bilen ýa-ni gepleşip bolup şu ýerde bir topla informasiýa var. Bizim alyp barýan işlerimiz boýunça bizim düşünjelerimiz, bizim köp hadiseler, wakalara bizim berýän ýa-ni netijelerimiz boýunça şu ýerde informasiýa. Başga da informasiýa ýene bir var. Olam Wybór Türkmenistana diýip ümidvaram şu ýerde ýürüýse bizim jurnalistlerimiz işleýär şu meselede size şu Merkezi Asyada Laytada Türkmenistanda bolup geçen datlary bugün görüp bu informasiýa hemmerde alyp bilmekdiler. Bu informasiýa bizim jurnalistlerimiz ýa-ni Kırgızstan, Kazakystan, Özbekistan, Täjikistan şular jemläp nitije çykyp berýär. Ekspert, jurnalistler, ykdysadetçiler, her türlü adamlar. Şoň üçin şu ýerde siz informasiýa alyp bilersiz. Berdäki informasiýa hiç ýerde ýokdur. Ýazılmış şu kanala Demokratik Wybór Türkmenistan diýen kanal. Şu ýerde informasiýa alyp bilersiz. Biz gepleşigimizi dowam ederiz. Soňky soragy men bereýin. Başga halkymyň soragy bolmasa biz efiri ýoş-ýoşdan ýapaýalyň. Her kim öňündekileri bilen güleşip durmaly. Bizi watana dönüp şol adamlar galdyrmaly, motivasiýa etmeli. Gasy dogry pikir. Hormatly watandaşlar. Biz size häzir bir soragy bereriz. Sizin pikirinizçe şol 2-3-5% adamlar galdyrmak üçin DBT hereketi näme etmeli? Şu soraga kyn görmän öz pikirleriňizi ýazyn, kommentariýalaryňyzy ýazyn. Biz şu kommentariýlara gelecek gepleşiklerde sizin bilen analiz edip görürüz. Egerde siz bir formul tapan bolsaňyz ýa-da bir pikir aýdyp bilseňiz, güýçli pikir bizi hökman ony ulanırsa ýeňişe geler. Öňünden size sag bolsun bildirýän şu ýaly kommentariýa ýazýan üçin. Indi bizim pikirimizçe näme Türkmenistan'a ýokum uzagy we bilim edaralaryny nähili standartlara geçirmeli? Häzir jogap berer. Bizim pikirimizçe ine Türkmen halky näme diýsem, şu hökümeti janynyň beterinden ýa. Şu hökümet näme diýse şonu hökman etmeli, şondan başga alaçy ýok diýip pikir edýär. Ýöne gynansak da hökümetdäki işleýän adamlar konstitusiýaň uğruna şunu etmeli diýen nokta şu ýaly edäý diýip seni başga ýola salyp kanun bozup soň seni ýok muny düzeltmeli diýip senden pul alyp ýanky başdaky saňa düşündirmän ýene de şoňa getirýär. Şoň üçin hökümetde korrupsiýonерler we jinayetçiler otýar. Ine şunu näme çip şuraya bolup geçýär. Serdar bilen Gurbanulyň ýanky günäsi ýok. Olar öýlerini belliýär şo ýere, şol adamlar. Şo ýerde öýler bozulýar diýip bir topar ýarlaklar bize düşündirjek bolýar. Inanın Serdar we Gurbanuly Berdimuhammedow öýlerini alýan adamlar saýlap alýar. Wepaly, ýarlak, korrupsiýoner bolsa bir hatara. Egerde arasda asuda ýanky adalatly bolsaň çık hatardan. Ine şu ýaly
Olar yani atritsatını seleksiya diýerler. Seleksiya etmek diýmek saýlamak, atritsatını saýlar. Şoň üçin näme garaşýan, haýsy gowul garaşýan, haýsy bakty durmuş garaşýan. Öz-özüňi anlamak. Gelmez, bolmaz şo bakty durmuş. Gaýtyp bolar oturlarda hemmesi umytdan düşensoň Türkmenistany yani privatizasiya ederler. Bir paçalyk ederler de geç giderler. Ine hormatly vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar ine soňky sorawa ýokary okuw jaýlary we bilim edaralaryny nähili standartlary getirmeli. Biz Ýewropa standartlaryny getirmeli. Amerikan standartlaryny getirmeli. Türkmenistanyň içindäki biz institutlar, universitetler, Ýewropa universitetleri bilen ary gatnaşyk etmeli. O diýmek näme? Bizim studentlerden ary diýär, ulun studentler bize gelýär. Şeýdip molimler переподготовканы regularny etmeli. Mektep, başlanýyş klasslar, orta mektep, orta bilimli mektep, tehnikum, училище, universitetler переподготовка bolmasa, ulun bilimler, şo köne bilimler. Şoň üçin ösmeliz. Biz her wagt ösmeli. Durman ösmeli. Ine Ýewropa durman ösýär. Ünsörüm, men bir hepde telewizor seyretmesem, ýa-ni habarlar seyretmesem, oturmam. Men gijaýar. Ýaman çat ütket gudwatyr. Bärde zatlar, täze zatlar ýyl gudwatyr bolýan, ýa-ni täze tehnologiýalar zatlar bilmänem galýan. Köp zatlar biz telewizordan bilýär, bolup geçýän hadiseler. Ýürüte programa var, günlük her regionyň ýa-ni ýagdaýyny görüň berýär. Näme kiçik adam näme oýlap tapdy adamlaryň ýagdaýlaryny durmuş gowulaşdyrmak bilen we uly siýasatlar näme bolup geçdi bizim ýa-ni adamlaryna ziýan ýetiriljek ýa gowy ýetiriljek zatlar. Bizim o zat ýok. Watan programasyny açdyň. Gurbanyň Berdimuhammedow, Serdar Berdimuhammedow. Berdimuhammedow familiýasy iň ýigrenç familiýasy bolup galdy. Sağ ol, Watan programmasy. Siz näme pikir edýäňiz Nurcan apa? Ýokary okuw jaýlary we bilim edaralaryny nähili standartlar getirmeli? Geçirmeli. Doğru bilip geçtiniz. Ýewropaň standartlary boýunça bilim bermeli. O taýda özgörüşlikler bolmaly. Hep bir sistemada öňkü ýazylan köni bir neme zat bilen çap bilen gitmeli däl. Öňkü programmalar bilen. Ýa-ni klas programmalary. Mesela başka yurtlardaky okuwçylaryň, studentlaryň bize de gelip bizden bir bizim ýokary okuw jaýlarynda okap, o taýdan bir gowy zatlary öwrenmäge, bir de bizim studentlaryň o taýy gidip şunýaly bir çalyşyk bolmaly okuw nemesinde. Bence okuwumuzy östürmeli. Doğru. Indi student olanyny soraly. Hormatlanýan Liberty. Sen näme pikir edýäň? Näme? Birinki birinji bilen näme wiziatkan ýatyrmalyk ýa-ni. Näme? Bizim adamlarda hiç hilek bir näme şu wiziatka universitete gireňde wiziatka bolmaly däldir. Näme? Pul bermeli däldir. Biz diýen hiç hilek näme ýok da, düşünje ýok da. Pul berip universitete girmeli. Soňam şol puly berip girenden soňam şo puly işe giremde iýin almaly diýen düşünje bar. Näme? Hökman 1 ýylyň içinde, 2 ýylyň içinde şo puly adamlardan, halkdan almaly diýe düşünje bar bilinklerde. Oňa bilim sistemasy adamlaryň öýre ýatyrdy. Näme bilim sistemasyny. Oňa näme o universitete girem derrew işlejek, näme ya başga zatlar bilen meşgullanjak, pul gazanjak, näme beren pulumy ýygyp aljak diýip bar aladalar şol. Bizim okuyanlaryň o gutaralaryň bilim üçin ýerine kommersiýa proýekt hukmuna gelýär. Kommersiýa pul berdi, pul ýygy. Hökümetin daşy hökümetin günäkar däl soňda. Men pikirimçe hökümetin günäkar däl öýleri. Şimdi şonu şeýtdiler da, indi o hökümet bir nemecik berýär.
iyimjagaş atdy. Näme? Halkyňam özi näme etýär? Hökümetin günäliği hökümet tüm sistemany ulanýar. O sistema şuň işlemä. Ondan şol işlemän soň ýa-ni şol kim ýerlerini bizatka bilen ýapyp goýar. Ýa-ni gözlerini bizatka bilen ýapyp goýar. Bular üçin biz giriş egzaminlaryny düýbüne aýryp. Istenen adam girsin. Mesela için her fakültetin meçhulları var. Her adam ýa-ni egzaminden soň mektep egzaminden soň öz egzamin rezultatlaryny berýär. Şo arada şu boýunça da ýa-ni umumy derece var, umumy imani derece var, ýokary derece var we meçhul var. Şoňa görä üniversitetler alýar. Her adam bir 10 üniversitede ýerleşýär, haýsy üniversitet alsa şoňa ýerler awtomat ýaly. Eýýär paraholuk dersiňe giriş. Eýýär. Ya da kompüter taýlap alýar. İkinci, birinci kurs tutardy. Egzamin opşy ulu zallarda geçer. Karnalan aşağı. Paraholuk diýär. Arasynda testler bolýar, kiçik testler. Onu molimler şeýle testler kesildi. Testler bolýar, kiçik testler bolýar. Arasynda onu molimler paýlýar, ýygnap alýar, onu maktamak. Hiç ýerde mümkinçilik ýok paralmak. Ýewropada şeýle. Alazyň nesede alt bolno sistema şeýle gurulan. Sen ýa-ni sen kontrol eden okşan. Avtomatik diye kontroller. Şoň üçin şu sistema geçmeli. Bolmasa biz köne sistemany ulanýar. 18-nji ýylyň sistemasy. Jadan hramyň teletnek sistemalary ulanýar. Olam şuny işlemok. Sebäbi durmuş ütkürdi. Şu yetmeýän ýerlerine ýa-ni para berip, kampüse döredip, jogapkar adamlar gözlerini yumup, şonu ýalyp ýürüdýär. Şoň üçin işlemok. Vatandaşlar, şunu bilen biz öz efirimizi gutorýas. Men ine her gepleşçi adama bir minut söz berjek. Jemläp bilersiňiz we efir şunu guraýly. Mustafa, sizden başlaýaly. Vatandaşlar, bu gepleşikler ýöne bir etki ýaly diýip pikir etmäň. Birazajyk düşünjek bolun, birazajyk goşak bolun. Biz halkymyz üçin, gowy ýaşamamyz üçin görüşýäs. Sizi de şoňa çagyrýas. Halk ayağa birazajyk galyp goşulşun. Sağ olun. Liberty? Näme? Hawa. Benim vatandaşlara aýtjaklarym näme? Indi bizde saýlap teçere başga bir ýol galmady. Näme? Başga bir ýola gitseňiz, erwet ýola gitseňiz, näme? Şol közençlikler ýene-de siziň başyňyza gelir. Şoň üçin hem kelleňize gelmesin, näme? Bir betbat ýaşasa men batly ýaşarym diýip. Hemmemiz deň ýaşamak. Hemmemiz deň derejede batly ýaşamak. Her kim doğru ýa-ni ay menki bolmadylar ýöne mümkin şol bolduk bolýar diýip korrupsiýa skem edip ýaşajak bolýar da. Ine o gidip ine o gülýar gurup ýaşaýar korrupsiýa hökümetle bay bolýar, amaşga ýa gitjek bolýar. Ine şol mysal hökümine şoňa ne gidýär. O ýolda o ýerde halkyň 10%-ny ýer var, başga ýer ýok. 90% ýa-ni. Şoň üçin biz şeýle bir şert duýupdylar. Sen hakyky işde salyklar, adajyklar esasy sende bar. Ýöne kanun bolmaly. Salyklar köp ötmeler ýa salyk köp ýer ýa salyklar ýa. Şoň üçin biz adamlara ine hökümetin esasy işi. Parlamentin esasy çykarmak kararlary adamlaryň şertlerini ugrupdurmaly we berja etmekde kararlaşdyrmaly. Kim bolsa şu jogaplar. Gazetleriň esasy işi kim kanun bozýan bolsa jogaplar. Boldy. Bir uly bir zat ýok. Döwlet diýip bir uly bir zat.
döwleti durup patlayacak, ötürecek bolsa burada Amerika Berdi Muhammedow gurbany bolup ýa-da şeň psikik Xitaydan yaramayan ertiden akşama çelli mamuş düşkünde gitara çalıp parçalı boldu. Triýerin çekip. Gepdi-de bir gedek işe geldi. Çıkış edip gidýär aydan zaat boldu. Orada ýadyma düşen. Oturmuşdan horuzlar ýadyma düşen. Eger şunu ýaly işläp dursa hökümet dolundurulýan bolsa, elbetde korrupsiýanyň üstünde. Ya olar diýen ýok. Mutlak bolmaşlar. Edilýän paraxorluk Hudaý. Onu biz segir herket etsek eýem. Şoň üçin gelecek ýok. O düşünün. Şu kısany ýyllar siyasal ve gurmanlyk berdiňler gelecek ýok. Sağlam gelecek ýok. Sağlam gelecek ýok. Maraşya. Şu tursak erti eýem boldy. Şu zatlar bir erwet düýüş ýaly geçdi. Özüni çekýär. Özüni şoňa may berýär. Biz galp bilýän adam bolsa, kim özüne gurgun etýän bolsa, kim adalaty ýüreginde baý bolsa, kim dogry aklan bolsa, dogry terbiýe alan bolsa, kimin huşdany baý bolsa, namaktama. Min gidelim atacak, gidelim atacak, gidelim etcek, sniper'de çıkmalı yani öňe medeniýet. Ine devlete toparsy şoň. Hormatly vatandaşlar, ine şu mende ilgimi koýar. Ýa-da bizim kanallarymyza, ýa-da bizim çıkışlarymyza biz size diňe hakykaty we biz diňe bilim ýetirip durýarys. Sag olun. Hoş sağ olun.